Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tarap ýurdumyzda täzelikler we habarlarly tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow sany video aragatlaş arkaly ýurdumyzyň ýanyç energetik toplumy ösdürmek baradaky meseleler başlygynyň iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir ornatyrlary hemde ýanyç energetik toplumynyň ýol başçylary gatnaşdylar. Hormatly prezidentime de ýurdumyzyň ýanyç energetik toplumyny ösdürmek baradaky meselelere başlanýan sanly video aragatnaş arkaly geçirilýän iş maslahatyny açyp, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşrikova söz berdi. Vice-premier döwlet başçylarynyň taşdyklaryna laýyklykda ministrlikleriň we puwdaklyň dolanyş idaralarynyň, hyzmataryna ýurdumyzyň neft-gaz toplumynyň idaralarynyň daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen harytlary satyn almak, işler we hyzmatlary ýerine ýetirmek barada baglaşan şertnamalar boýunça işleriň häzirki ýagdaýy barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýanyç energetika toplumynyň milli ykdysadyýetimiziň möhüm puwdaklarynyň biridi barada aýdyp, onuň işlerini mundan meýlekde döwre barplaşdyrmak ornuna alınıp barýan işleriň dowam etmeligini bellädi. Bu orada döwletimiz tarapyndan ähli zerur bolan gollawlaryň berilmegi dowam edýär. Şoňa görä-de dünýäde emeli gelen çylşyrymly ýagdaýlara garamazdan neft-gaz toplumynyň kärhanlarynyň işiniň netijeligini hassa artdyrmak babatda zerur bolan ähli tagallarlar edilmelidir diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Soňra döwlet başçylary, döwlet ministri, Türkmengaz döwlet kanseriniň başlygy Amanow söz berdi. Amanow Türkmengaz döwlet kanseriniň tarapyndan alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Bilinçýäli kanseriniň gaz känleriniň ulanç guýlarynyň öňüm berjiligini ýokalandyrmak maksady bilen täze tehnologiýalary öňümçige ornaşdyrmak hemde gaz goruny artdyrmak boýunça alınıp barýan işleriň çäklerini döwlet abad gaz kondensat käniniň guýlaryny öňümçige täze tehnologiýalary ornaşdyrmak maksady bilen öňümli gatlaga täsir etmek we guýlaryň öňüm berjiligini ýokalandyrmak meýleşdirilýär. Şunun bilen birlikde käbir guýlarda gazy işleriniň tamamlanyp, özleşdirme işleri geçirilenden soň TV gazyň akymynyň alınıp, ulanşy girdilenligi barada habar berildi. Atawatyň çäklerini daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen ýerine ýetirilýän işler hyzmataryna galkynç gaz käniniň nowatdaky tapgyryny özleşdirmek babatda degişli işleriň alınıp barýanyny barada hasabat berildi. Türkmenistanyň neft-gaz senagatyny ösdürmegiň 2030-njy ýyla çeninde ölçen maksatnamasynyň çäklerini ýurdumyzda senagatlaşdyrmak ornuna daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen dünýäniň ýöňdebarjy tehnologiýalaryny ornaşdyrmak arkaly Ahal vilayatyna TV gazdan ýokary hilli ekologiýa taýdan arasy benzini öndürýän zawodyň ikinji tapgyryny gurmak boýunça da degişli işler alınıp barýar. Mälim bolşýaly, häzirki wagtda bu ýerde TV gazdan ekologiýa taýdan arasy bolan halkara ölçeglerine kybap gelýän ýokary hilli benzin öňümçiligi üstünlikle alınıp barýar. Mundan başga da hatabatda milli liderimiziň energetika syýasaty netijesinde amal edilýän dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan giň gollawa eýe bolan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirçisiniň taslamasyny durmuşa geçirmek boýunça häzirki wagtda alınıp barýan işler barada edildi. Bilinçýäli daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň orny tutýan öňümleri ýurdumyzda öndürmek babatda hormatly prezidentimiziň ýüňde goýan taşdyklaryny ýerine ýetirmek maksady bilen Gyýanlydaky polimer zawodyna öndürilýän polietilen öňümleriniň özüne düşýän gymmatyny peseltmek, satyn alynýan öňümleriň importyny azaltmak üçin zawodyň çägine izobutan öndürýän diskanyň taslamasyny düzmek we ony taýýar edip gurmak boýunça halkara bäsleşigi yglan edildi. Häzir bäsleşik amallary dowam edýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ähli energetika hukukçylygynyň täze guruluşyny kemale getirmek, Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan kabul edilen durnukly ösüş maksatlaryna ýetmek üçin şertleri döretmek babatda Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan taslamasynyň uly halkara ähmiýetini belledi. Günörtü günnogor Aziýanyň ýeri ýurtlaryna TV gazyň uzak möhletligiň iýerilmegini amala aşyrjak Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirçisiniň gurulşygy Fibitin ykdysady ösüşine kuwatly itergi berer. Durmuş we insanperwer häýetli meseleleriň çözülmegine, paragatçylygyň hemde durnuklygyň pugtlandyrylmagyna ýardam eder diýip döwlet başçylarymyz aýtdy. Şoňa görä-de bu orada dowam edýän işleriň üstünlikleri beslenmegi ören gowunurjydyr diýip milli liderimiz belledi. Hormatly prezidentime de Türkmengaz döwlet kanseriniň kärhanalarynyň işlerini mundan meýlekde döwre barplaşdyrmak, känleriň öňüm berjiligini artdyrmak, işgärler üçin hemme zerur şertleri döretmek babatdaky işleriň ilkinji nowatdaky wezipeleriň hataryna durýanyny öňsüçekdi. Döwlet başçylarymyz bu orada ýöňde goýulan wezipeleri üstünlikli çözmek babatda degişli taşdyklar berdi.
Soňra Türkmenlewit Döwlet Kanseriniň başlygy Baýgelliýew döwlet konsernindäki işleriň ýagdaýy, konsern tarapyndan neftiň çykarşyny artdyrmak boýunça alınıp barýan işler hemde milli liderimiň ulal beren taşyklarynyň ýerine getirişi barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimizin neft gaz pudugyny innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmagy hemde daşa ýurtly maýadarlary çekmäge degişli birin taşyklaryna laýyklykdy. Neft gaz känlerini ýataklaryň netijeli işlenip taýýarlanşyny ýokarlandyrmak, ýagny uglevodorod serişlerini gazap almak işlerini durandyrmakdy hemde guýulary özleşdirmekde sanly tehnologiýalary ulanmak işleri bar. Mundan başga da konsern tarapyndan Gadar deňiziniň ýalpaklygyny we kenar ýakasynda geçirilýän gözlük barlyk işleri Gadaryň türkmen böleginde täze deňiz toplamlaryny özleşdirmäge, maýadarlar çekmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berildi. Hatabatyň çäklerini daşa ýurtly hyzmatdaşlar bilen ýerine ýetirilýän işler barada aýdylyp, Oturdepe meýdançasynda ýerine ýetirilýän işleriň gerimli giňeltmek, Şeýlekem Demirgazyk Oturdepe känine täze guýlaryň onlarçasyna maýy goýum çekmek arkaly gadyp ulanşa gelmek boýunça işleriň alınıp barýanyny gaýdyldy. Hormatly prezidentime de hatap etdiňläp, Türkmenlewit Döwlet Kanseriniň işini mundan meýlekde ösdürmegiň, onuň düşegüntli bolmagyny gazanmagyň netijede giýdeji berýän ýöňdebarjy pudoklaryň birine öwürmegiň biziň döwlet syýasatymyzyň ileri tutulýan esasy ugurlarynyň biridigini bellädi. Şoňa görä konserniň ýol başlary pudogyň idara kärhanlarynyň öýrümçük tawşyklaryny ýerine getirmegine aýratyn üns bermelidir. Garamagnaky kärhanalaryň mali ykdysady görkezleriniň ýygydyry ýokarlanmagyny we düşegüntli işlemegini gazanmalydyr diýip hormatly prezidentimiz degişli tawşyklar berdi. Soňra Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasynyň başlygy Roziýew neft toplamyna almaň soňky kazananlaryny ornaşdyrmak, meýdan geofizika barlyklaryny we düýpli barlyk gözlük biraw işlerini geçirmek boýunça hormatly prezidentimiziň taşygyna laýyklykda alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Şol işler neftiň we gazyň gazyp alynýan mineral serişdeleriň agyz suwunyň täze ýataklaryny hemde beýleki tebigy serişdeleri ýüze çykarmaga gönükdirilenler. Häzirki wagtda korporasiýa günorta günnäger we günmatar geljeguli neft gazy meýdançalarda hemde belli ýataklaryň çäklaryny, çoň biraw gözlük barlyk işlerini amala aşyrýar. Şeýle hem ýakyn geljekde täze ýataklary açmak we neftiň gorlaryny artdyrmak maksady bilen geçirilen seismiki gözlük barlyk işleriniň netijesinde täze ýüze çykarylan Demirgazyk Oturdepe, Çeleken meýdançalarynyň önemli gatlakdan aşaky guruluşlaryny özleşdirmek işleri dowam edýär. Mundan başga da sement önemçiliginde ulanýan demir magdanlarynyň gorlary tatbiklanly, hemde Tenagat we Gurulşyk Önemçiligi Ministrligine tapşyryldy. İlatly nokatlaryň hojalyk agyz suw üpçünçiligini gowlandyrmak maksady bilen ýurdumyzyň ähli vilayetlerine ýerasty suwlaryň gözlük barlyk işleri amala aşyryldy. Hormatly prezidentime de hatap etdiňläp, Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasy tarapyndan geçirilýän geologiýa gözlük işleriniň depkinlerini hassa güýçlendirmegi, aýratynda neftiň gorlaryny gözlemegi we barlamagy, täze neft gaz ýataklaryny açmagy gönükdirilen işleri hassa çaltlandyrmagy taşyrdy. Döwlet başçylarymyza bu işleriň döwrüň ösen tehnologiýalary esasynda täzeçil usullaryň ulanmagy arkaly geçirilmeginiň uly netijeleri berip biljekdigini aýdyp, bu ýurda ýerine getirmeli ýerur işler boýunça birnäçe anyk görkezmeler berdi. Soňra sanly video aragatny şarkly geçirilýän iş maslahaty Türkmenmaşydaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplamynyň baş direktori Çişiýewiň hatabaty bilen dowam etdi. Ol hormatly prezidentimize neft gaz senatyny ösdürmek baradaky maksatnamany durmuşa geçirmegiň çäklaryny alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Bir maksatnama laýyklykda uglevodorod serişdelerini oýlanşykly peýdalanmak, neftiň gaýtadan işlenişini çuňlaşdyrmak, dünýä bazarlaryna bäsejik okuyply neft önümleriniň öndürilýän mukdaryny artdyrmak hemde şol önümleriň görnüşlerini giňeltmek maksady bilen ýerul işler alınıp barýar. Bildiňşäli hormatly prezidentimiziň görkezmelerini ýerine ýetirmek maksady bilen sanly ykdysady ulgamna geçmek babatda zawodlar toplamyny sanly tehnologiýalary giňden ornaşdyrmak arkaly işleri kämil derejede durandyrmak boýunça degişli çäreler amala aşyrylýar. Hormatly prezidentime de hatap etdiňläp, Türkmenmaşydaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplamynyň öňünde birnäçe mühim wezipeleriň durýanlygyna üns çekdi. Milli liderimize nefti gaýtan işlemekligi çuňlaşdyrmagyň, ekologiýa taýdan arasy önümleri öndürmegiň, dünýäniň ýöňdebarjy täzeçil tehnologiýalaryny öňümçige ornaşdyrmagyň, bäsejik okuyply neft önümlerini dünýä bazarlaryna dürli gullar bilen çykarmagyň zawodlar toplamynyň öňünde durýan ilkinji nowatdaky wezipelerdigini bellädi. Döwlet başçylarymyz bular barada aýdyp, ýerine ýetirmeli işler boýunça birnäçe taşyklar berdi.
Hormatly prezidentimiz şeýlekem içerki sarpejileriň üsýän islegini kanagatlandyrmagyň hemde nevit teýmesine agatyny ösdürmegiň, zawodlar toplamynyň öňürýän nevit önümleriniň ýerlenilýän täze çäklerini giňeltmegiň, ykdysady görkezleriň durnukly ösüşini gazanmakda ýardam berip biljektigi barada belläp, bu urda toplamyň ýol başlygyna anyk görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentime de Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ýurdumyzyň ýanyňyç energetika toplamyna gödäwçi edýän ornatary Miriýe de söz berdi. Vice-premier neft-gaz toplamyny ösdürmek, toplama alymyň soňky gazananlaryny we halkara tejribesini ornaşdyrmak, daşary ýurt maýy goýumlaryny çekmek, tebii gazyň, neftiň we olar gaýtadan işlemekden alynýan ýönümleriň möçürlerini artdyrmak barada döwlet başlarymynyň beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirişi barada hasabat berdi. Bellenşýäli hormatly prezidentimiň Türkmen tebii gazyny diversifikasiýa bilen dünýä bazarlaryna çykarmak baradaky energetika syýasatynyň ileri sürýän ugurlaryna laýyklykda gaz himýany ösdürmek we mawy ýanyjyň eksport edilişiniň ýaýbanlandyrylan düzümini döretmek boýunça taslamalar iýdigderli durumça geçirilýär. Şonuň bilen bir gatarda neftiň çykaryşyny artdyrmak, nefte hemde gaza baý bolan täze meýdançylary ýüze çykarmak we öýleşdirmek barada ýöňde goýulan wezipeleri durumça geçirmek boýunça degişi işler alınıp barlýar. Vice-premier şeýlekem nefti gaýtan işleýän senagaty hasy ösdürmek, innowasion tehnologiýalary öňümçige ornaşdyrmak, neft önümleriniň daşarky bazarlarda uly islegden peýdalanýan görnüşlerini öňdürmek, içerki sarpejilleri neft önümleri bilen doly üpçün etmek maksady bilen görülýän çäreler barada hasabat berdi. Hormatly prezidentime de hasabat dinläp, Türkmenistanyň energetika syýasatynyň ýetäsi ugurlarynyň baş maksadynyň baý tebii serişdelerinde has netijeli peýdalanmakdan, neft-gaz toplamynyň durnukly ösüşini üpçün etmek üçin onuň öňümçük we almatyýan mümkinçiliklerini, milli ykdysadyýetimiziň eksport guwatlyklaryny artdyrmakdan ibaratlygyny bellädi. Milli liderimiz neft-gaz toplamyny mundan meýlekde hemme taraplaryň döwre baplaşdyrmagyň, ony köp ugurly ýetäsi ösdürmegiň we döwrüň tarabyna laýyk getirmegiň wajypdygyna ünsüjekdi. Şonuň bilen barlykda hormatly prezidentime de daşary ýurt maýylaryny çekmek, dünýäniň gözen tejribesini we häzirki zaman tehnologiýalaryny ulanmak babatda vice-premiere anyk taşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentime sanly video aragatnaşy arkaly geçirilýän iş maksatatyna gatnaşyra güzlenip, Türkmenistanyň neft-gaz toplamynyň döwlet maksatnamalaryny ýerine getirmek we öňümçük görkezlerini gowlandyrmak boýunça ýöňde durýan esasy wezipeleriň bir näçesini kesgitledi. Milli liderimiz bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzda milli ykdysadyýetimiziň esasy puwdoklaryny ösdürmäge hemde durnukly ykdysady ösüş gazanmagy gönükdirilen makro ykdysady syýasatymyzyň üstünlikli durumça geçirilýänini bellädi. Milli liderimiz neft çykarmakda döwrewat tilsimatlary we usullary ulanmak arkaly çykarylýan çiğ neftiň möçürlerini artdyrmagy hemde neft çykarış we buruw işleriniň netijeligini ýoklandyrmagy, şeýlekem neft çykarylýan goýlarda awatlyş işlerini geçirip neftiň Türkmenbaşydaky nefti gaýtan işleýän zawodlar toplamyna büýükdensiz uğradylmagyny gazanmagy tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz döwrewat tilsimatlary, usullary ulanmak arkaly geolog gözleg, seismik we buruw işleriniň netijeligini ýoklandyrmagyň hemde ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamak boýunça işleri çaltandyrmagyň möhümdigine üns çekip, bu barada degişi ýol başlara anyk taşyklar berdi. Döwlet başlarymyzy öňümçük ulgamlarynyň doly taslama guwatyna işledilmegini gazanmalydygyny, neftiň düýüpli gaýtadan işlenmegini üpçün etmeligini, çykarylýan neft we neft himiýa önümleriniň hilini ýoklandyrmalydygyny hemde öňümçüge döwrewat tilsimatlary ornaşdyrmak arkaly durkuny täzeleş we awatlyş işlerini geçirmelidigini bellädi. Hormatly prezidentime de döwlet tarapyndan puwdaga uly meçherde maýy goýumlarynyň goýulýanyny gödüňne tutup, kärhanalaryň öňümçük taýdan netijeligini we girdejiligini artdyrmagy üpçün etmegi ýöňde durýan wajyp wezipeleriň hataryny kesgitledi. Şeýlekem döwlet başlarymyz çykdaşlaryň gözümini seljermek we önümiň özüne düşýän gymmatyny petretmek boýunça usuliýeti ornaşdyrmak hemde kämilleşdirmek işleriniň alınıp baryşyny bir gözükçülükde saklamagyň döwrüň möhüm talapdygyna üns çekip, bu babatda degişi ýol başlara bir näçe anyk taşyklar berdi. Mundan başga hormatly prezidentimiz Merkezi Bankyň ýol başçysy Anna Durduýewa ýanyňyç energetika toplamynyň idara kärhanalarynyň teňki tükelleş işlerini geçirmäge degişli taşyklar berdi. Munyň özi toplumyň kärhanalarynyň maddi enjamlaryň binýadynyň üpçünçiligini hasy döwre baplaşdyrmagy gönükdirilendir diýip milli liderimiz aýtdy. Şeýlekem hormatly prezidentimiz baş prokuror Attaýewa ýanyňyç energetika toplamynyň kärhanalarynyň mali ykdysady görkezlerini seljerme geçirmegi taşyrdy.
Döwlet başçylygynda iş maslahatynyň ahyrynda berilen tapşyryklary öz wagtynda ýerine getirmegiň zerurdygyny öz çekip, munyň ýurdumyzyň neft gat buýdugynyň durnukly ösüşini üpçün etmekde möhüm orny eýleýändigini aýtdy. Munyň özi milli ykdysadyetimiziň ýöňdebarjy puýduklarynyň biri bolan bu ulgamy geljekde hasa ösürmäge giň ýol açar diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Hormatly prezidentimiz neft gat puýdugyny alınıp balyan işleriň ýagdaýyna bagşlanlyp, sanly video aragatnaş arkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara berik jan saglyk, ýöňde goýulan wezipeleri ýerine getirmekde uly üstünlikleri arzu etdi. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamasy bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň prezidenti buýrugy gol çekdi, resminama laýyklykda. Türkmenistanyň halkara şertnamalar hakyndaky Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda. Owa Hojalyk we Daşky Urşaw gorumak ministrini, Türkmenistanyň Owa Hojalyk we Daşky Urşaw gorumak ministrliginiň we Birleşen Milletler Guramasynyň ötüş maksatnamasynyň Türkmenistanyň wekilhanasynyň arasynda Daşky Urşaw gorumak babatyndaky hyzmatdaşlyk boýunça özara düşünmek hakyndaky ähtnama. Energetika ministrini, Türkmenistanyň Energetika ministrliginiň we Birleşen Milletler Guramasynyň ötüş maksatnamasynyň Türkmenistanyň wekilhanasynyň arasynda elektrik energetika puýdugyny durnukly ösürmek babatynda hyzmatdaşlyk etmek boýunça özara düşünmek hakyndaky ähtnama. Suw hojalygy bardaky döwlet komissiyanyň başlygyna Türkmenistanyň suw hojalygy bardaky döwlet komissiyanyň we Birleşen Milletler Guramasynyň ötüş maksatnamasynyň Türkmenistanyň wekilhanasynyň arasynda suw serişdelerini durnukly dolandyrmak boýunça özara düşünmek hakyndaky ähtnama Türkmen tarapyndan gol çekmäge ýar berildi. Şuun paýtagtymyzda energetika ulgamyndaky durnukly hyzmatdaşlyk ýaklymy ötüşüň möhüm şertleri halkara online maslahaty geçirildi. Maslahaty hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedowyň tapşyrygy boýunça Türkmengaz hemde Türkmenneft döwlet konsernlary guradylar. Forumyň dawraly açylşynda hormatly arkadaşymyzyň maslahata gatnaşçylary iýberen gutlagy golly. Uglavadaro serişdelerinin ulu gorlarına iyi olan yurdumuzun energetika strategiyası, yanlış energetika toplumunu hem taraflayın ösürmäge, hem Türkmenistanyň dünýäniň energetika ulgamyna sağlaşykly goşulmagyna gönükdirilenler. Köp ugurly gazy geçirji ulgamyny döretmek Türkmen energiýa serişdelerini dünýä bazarlaryna ugratmak ugurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak buýdugy ösürmekde geçirilen işleň möhüm ugurlardyr diýilip gutlagda bellenýär. Türkmenistanyň kemiçilik beýtaraplygynyň 25 ýyllyk senetine gabatlanlyk geçirilen forumy 32 ýurtdan 250-den gowrak wekil, neft-gaz kompaniýalarynyň 80-siniň ýollaşçylary we esasy hünärmenler, ugurdaş ministrlikleriň we puýduklaryň dolanýaş idaralarynyň, awraýly halkary guramalarynyň hemde maliýe idaralarynyň, diplomatik we ilmi toparlaryň, köpçüliklerini habar beriş terişdeleriniň wekilleri gatnaşdylar. Daşar ýurtlaryň wekilleriniň 120-si möhüm meseleler boýunça ara alınıp maslahatlaşmalary sanly aragatnaşyk ulgamy arkaly goşuldy. Forumyň başyna energetika ulgamyna halkary hyzmatdaşlyk bilen baglanşykly meseleleriň ençemeti ara alınıp maslahatlaşyldy. Muňa özi ähli döwletleriň we halklaryň okgunly ösmegini biçin etmek üçin uly ähmiýeti eýedir. Türkmenistanyň kemiçilik beýtaraplyk ýörelgesine esaslanýan energetika diplomatiýatyny aýratyn ünsärli. Diýarymyzyň täsin halkara hukuk ýagdaýy şol diplomatiýanyň üstünlikli amala aşyrylmagyna ýardam etýär. Çykyş edenleň belleşi ýaly. Geçen çeyrek asyryň dowamyna Türkmenistanyň baky beýtaraplygy özüniň häzirki döwrüň wajyp wezipelerini çözmekde, döwletleriň hemde halklaryň arasyndaky dowatlygy, hoşniýetli goňşulyk gatnaşyklaryny puýtalandyrmakda netijeli hyzmatdaşlygy ýoly goýmaň täsirli guraly hökmünde görkezdi. Hormatly arkadaşymyzyň nyktaýşy ýaly. Durnukly ötüş arkaly paragaçylygy puýtalandyrmak ýörelgesi Türkmenistanyň daşar syýasy strategiýasynyň esasyny düzýär. Muňa özi garaşdydy. Türkmen döwletiniň giň ýarymly halkara ykdysady tatlamalary iş ýüzüne durmuşy geçirmäge gönükdirilen diplomatiýatynyň esasy gurlarynyň biridir. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gazy geçirjetini gurmak ýaly möhüm ähmiýetli tatlamalaryň durmuşy geçirmegi muň aýdyň suwutnamasydyr. Tatlama gatnaşylaryň ählisiniň we hyzmatdaşlaryň pikirine görä, bu gazy geçirjeti sebitiň ykdysady ösüşini, ýurtlaryň arasyndaky dostlugynyk gatnaşyklarynyň ösürilmegine kuwatly itergi berer. Bu taslama dünýäniň döwletleri hemde awraýly halkary maliýe idaralary tarapyndan gollanýar. Diýarymyzyň dünýäniň iri energetika döwletleriniň bir hökmünek derejesi tebii gazyň gorlaryny, şol sanyna ägurt uly galkynyş känine berilen garaşdy bahar kaly tasdiklandy. Energiýa gorlarynyň meçhuri boýunça bu kän dünýäde ikinji orna eýelýär.
Şol gazkäni we beýleki ýataklaryň bir näçesi açylandan soň Türkmenistan TV gazyň suwd edilen gorlary boýunça dünýä görkezetinde 4-nji orunda durýar. Ýurdumyz Aziýanyň energetika bazaryna mühim orna egelýär. Turwa geçirji ulgamyň ösürilmegi bilen birlikde uglavadaro serişdelerini düýpli gaýtadan işlemäge aýratyn ünsärliýär. Muň özi geljekde ýurdumyzyň ykdysadyetini esasy orunyň birine eýeler. Soňky ýyllarda gaz kimya toplumlarynyň bir näçesi ulolmagy berildi. Ilkinji gezek Aşgabat forumuny Halkara Gaz Birleşiginiň baş sekretary çykyş etdi. Oň umum mejlisi hödürlän çykyşy COVID-19-dan soňky döwürde TV gaz dünýäniň energetikasyna diýen mowduk bilen baglanyşykly boldy. Energetika Birleşen Milletler Guramatynyň kabul eden 2030-njy ýyla çenli döwür üçin durnukly ötüş ulgamyny gün tertibini üstünlükli durmuşa geçirmek üçin möhüm ähmiýete eýedir. Bugün tertibi durnukly ötüş ulgamyny 17 maksady öňe birleşdirýär. Şol maksatlaryň ähletini ykdysady, durmuş we ekologiýa häsiýetli maksatlary ýetmek durnukly energiýa üçinçiligi bilen baglanyşyklydyr. Howanyň üýtgemegine we oň ziýanly netijelerini garşy görüşmek boýunça desin çärelin görülmeginiň zerurdygyny nazara almak bilen TV gaz geljeň energetikasy üçin esas bolup durýar. TV gaz durnukly energetika geçmekde esasy ugurdaratly çykyş hut şu mowduga başlandy. Maslahatda bu mesele boýunça ähli umumy gaz merkeziniň ýerini ýetirji direktori Valeriy Dukra çykyş etdi. Energetika hartiýatynyň baş sekretary Urban Rusnaň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň Aşgabatdaky merkeziniň başdony Nataliya Drozdyň forumyň beýlik gatnaşçylarynyň çykyşlaryna ähli umumy ykdysadyýetiň orny pugtalandyrmagyň dünýä energetikasynyň durnuklygyny gönnen-göni baglydygyna aýratyn ünsärli. Muň özi wajyp wezipeleň bir näçetini, şol sany energiýa serişdelerini öňürmek, olary iýermek hemde ahyrky netijede sarp etmek ulgamlaryny öz içine alýan energiýa howpsuzlygyny üpçün etmek wezipesi öň hatara çykýar. Hormatlar kadamy şu ýylyň sentýabr aýyna Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň 75-nji mejlisine video ýüllenme bilen çykyş edip Türkmenistanyň energiýasynyň üssaşyr iýerilmeginiň durnuklygy we ygtybarlygy ulgamyna Birleşen Milletler Guramatynyň halkary hukuk guralyny döretmek boýunça işi işeňleşdirmegi gözegine tutýandygyny ýaktady. Ýurdumyň bu abatda garaýşy energiýa serişdeleriniň dünýä bazarlaryna bu işe gatnaşylan ähletiniň deň hukuklygyna we Olun bekvitlerini ikrar etmek ve gözegini tutmagy esatlanan adaletlik hemde aýdyň ýörelgelerde amala aşyrylmalylygy barada pikir bilen baglanyşyklydyr. Energiýa akymlarynyň diversifikasiýa ýoly bilen ösdürilmegi bu maksada ýetmegiň mühim wezipesidir. Bu mesele Türkmenistanyň energetika diplomatiýasy, transmilli turwa geçirjiler, durnukly ötüşiň we energetika howpsuzlygynyň esasy ugurlary atly mejlisiň başynda himme taraplaryň aralanyp maslahatlaşyldy. Alma malmatlaryň beýleki bir mejlisi ötüşiň we durnuklygyň hereketlendirji güýji hükmüne mali idaralarynyň orunyna başlandy. Forumyň çäklaryna ýurdumyzyň ýalňyç energetika toplumynyň düzümleýin idaralaryň ýollaşçylarynyň we olaň geljeki hyzmatdaşlarynyň arasynda onlaýn duşuklar geçirildi. Duşuklaryň başynda neft gaz puwdugyny özara gatnaşyklaryň strategik ugurlary aralanyp maslahatlaşyldy. Şuun Sewda Senat Idarasynyň sergiler merkezinde Türkmenistanyň bir taraplarynyň 25 ýylyna başlanan halkara sergi açyldy. 12 gün dowam etjek ýurdumyzyň gadananlaryny kimde ykdysadyýetimizi ösdürmekde döwürwap meýilleri öz üçin alan Aşgabat forumuny ministrlikleriň we puwduklygyny dolandyryş edarlarynyň şeýle-de senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalary gatnaşýarlar. Halkara serginiň açylyş dawarasynda oňatnaşylara hormatly prezidenti bilen gutlagy okaldy. Milli lider bilen gutlagy dawaratnaşylar tarapyndan ulun silen dinlenildi. Köp puwduklaryň serginiň geçirilmegi Türkmenistanlaryň öz garaşsyz beýtarap watanyna bolan watançylyk duýgularyny tutuş çuňlugyny şoklanýar. Giňgerini çäräniň geçirilmeginiň özü hormatly prezidentimiň ýol başlygyna amala aşyrylýan hemde ählimumy parahatçylygy gazanmagy, dünýä beleleşiginiň ýurtlary bilen gatnaşyklaryň ýokary derejesine, şol sany daşary ykdysady we sewda gatnaşyklaryna gönükdirilen beýtaraplyk siýasatynyň üstünlükli amala aşyrylmagynyň aýdym subutnamasy bolup durýar. Serginiň tapawutly aýratynlygy sany tehnologiýalaryň dol ulanmagydyr. Serginiň ilkinji güni sewda dokma toplumyna we telekeçilige başlandy. Sewda asalaryň dowamyna ösüşiň hereketlendirjisi boldy. Özde sewda ýollary şol sany beýik ýüpek ýoly döwletleriň arasynda ykdysady we medeni gatnaşyklary ösdürmäge ýardam etmek bilen çäklenmän, eýsem oýlap tapyşlary we innovasiýalary ýaýratmagyň şertleri bolup halmat etdi. Munyň özü bu puwdugyň häzirki ösüşinde de öz beýany tapýar.
Sewda we Daşary Ykdysady Aratnaşyklar Ministrliginiň sewda toplumynyň edaralarynyň şeýlede Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň diwarlyklaryna görkezilýän video şekiller önümleriň we hödürlenýän hyzmatlaryň dürli görnüşleri bilen tanışdyrýar. Milli liderimiz bu ulgamy gollamak we kämilleşdirmek siýasatyny ýygy-ýyly amala aşyrýar. Türkmenistan häzir öz önümlerinin bäsleşge ukyp bilýän ýoklanlarmak, olary dünýä bazaryna çykarmak üçin zerur bolan gymmatly tejribäni toplaýar. Daşary ýurtlarda Türkmenistanyň sewda merkezleri açylyp, Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň bir näçe döwletlerde öz wekilhanalary döredildi. Olar içeri we daşary bazarlarda sewdany goramaga, daşary ýurtly hyzmatdaşlary bilen göni gatnaşyklary ýoly goýmaga ýardym edýär. Ýurdumynyň dürli sewitlerinden bolan aýry-aýry telekeçileriň ýoly düşen önümçilikleri, işe döwre wagt çemelleşmäniň öňdewarzy tehnologiýalary ornaşdyrmagyň önümçiligiň umumy meçhuruna ýerli çyğmaly çekmeň täze önümçilik guwatlyklaryny ornaşdyrmagyň aýdyň misaly bolup biler. Telekeçiler innowasion önümçiligi döretmekde uly tejribe toplaýarlar. Türkmenistanyň Dokman Senaty Ministrligi hemde Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesi şeýle-de asman we mehirli zinan modeller öýleri bilelikde täze tikinçilik önümlerini görkezişini guradylar. Ýurdumyzda öňürleýän harytlary içerki bazarlarda şeýle-de daşary ýurtlarda bolan isse gün saýyn artýar. Munyň şeýledigini sergi meýdançasyna Türkmenistanyň döwlet harytçy mal birjasynyň geçiren sewdalary aýdyň görkezdi. Bu forumda ýurdumynyň Dokman Senatynyň gazananlaryny we geljek uly ugurlaryny şoklanýan diwarlyklar aýratyn ähmetli boldy. Bu gözden geçiriliş dünýäniň Dokman Senatynda döwrewap tehnologiýalary we täzelikleri, moda meýillerini görkezmek, bulgamda daşary ýurtly kärdeşleri özara bähbetli we uzak möhletligiň hyzmatdaşlyga çagyrmak üçin ajaýyp meýdança öwrüli. Pudaga ägir turly maýa goýum serişdeler gönükdirilip, döwrüň ösen talaplaryna laýyk gelýän häzirki zamanyň iň kämil injamlary bilen öpçün edilen täze dokma toplumlary, haly kärhanalar gurulyp bolmagy berilýär. Diwarlyklarda ykdysady taýdan kuwwatly döwlet hökmüne dünýä ýüzünde öňdäki ornary eýlen, şol sana dokma senatyna ösen Türkmenistanyň gazanan üstünlikleri görkezildi. Ýurdumyzyň Dokman Senatyny batly dep günderilen ösdürmeň strategiýasynda bulgamda halkara hyzmatdaşlygynyň berkidilmegine döwrewap enjamlary öňürjiler bilen ýakyn hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ýoly goýulmagyna, täze tehnologiýalaryň önümçiligi ornaşdyrylmagyna möhüm orun berilýär. Türkmen dizaynerleri hemişe täze çözgütleriň gözlegine bolup, öz işlerine milli öwüşgüni, türkmen nagyşlaryny we göýlerini, elkeşdesiniň owadanlygyny giýirmäge çalışýarlar. Lawatlaryň täze ýygynysynyň her biri bu sungatyň hakyky nusgasy, her zaman biçimiň milli türkmen lawatynyň däpleri bilen saglaşygynyň beýany oturýar. Şu gezekki gözden geçiriliş häzirki zaman şertlerine pudoklaryň işiniň öňe ilerleýänliginiň öz başly beýandyr. Oňa syn edip milli ykdysadyň ösüşi, içerki bazaryň ýagdaýy, ýurdumynyň önüm enerjileriniň eksport mümkinçilikleri bilen taşmak boldy. Serginiň şäherlerine Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygy ýurdumynyň daşary sewda gatnaşyklaryny pogtalanyrmagy we ösdürmeň ygtybarly binýada atly maksat geçirilip, ol ýurdumynyň sewda we daşary ykdysady aratnaşyklar ministrligi tarapyndan guruldy. Maksatda edilen çykyşlarda dürli meseleler gozgaldy. Ýurdumynyň daşary sewda işiniň strategiýasy, oň eksport kuwwatyny artdyrmak, ýeri maýa goýum taslamalaryny amala aşyrmak, hyzmatdaşlygyň täze ugurlary hemde daşary ýurtly maýdarlar üçin giňelýän mümkinçilikler, sany tehnologiýalary ornaşdyrmagyň, elektron sewdasyny guramagyň hasabyna ýurdumynyň haryt öňürjileriniň hemde hyzmatlar ulgamynyň işini kämilleşdirmek we beýleki meseleler maslahatçylaryň üns merkezine boldy. Halkara serginiň çäklerine ýurdumynyň Dokman Senaty Ministrliginiň we oň degişli kärhanalarynyň wekilleriniň Saud Arabistany padşahlygynyň degişli ugurdaky hünärmenleri bilen geçiren onlaýn duşuklary netijeli häsiýet etdi. Gepleşikleriň dowamyna hyzmatdaşlygyň meselelerini aýratyn ünslerli. Serginiň çäklerine dürli ugurlarda hyzmatdaşlyk boýunça alalaşyklary gol çekildi. Ol türkmen önümlerini islegiň barha artýanyna tasdiqlaýar. Munyň özi gowunurjy ýagdaýdyr. Döwrewap ekologiýa taýdan arasa önümler häzir dünýä bazarlaryna ul istege eýe bolýar. Serginiň ýapylyş dawarasy 10-njy dekabrda tutuş dünýäde halkara beýtaraplyk gününiň bellenýän güni geçirilýär. Hormatly prezidentimiz 30-njy noýabrda sany video argatnaşyk arkaly iş maslahatyny geçirdi. Hemde şunyň esasy wezipelerini kesgitdi. Ýurdumyzyň welatlarynyň häkimliklerini bolan maslahatlar, hormatly prezidentimiziň öňde goýan şol möhüm wezipelerini ýerine ýetirmeň meselelerini başlandy.
İş maslahatynyň dowamyndan hormat prezidentimiz owa hujuluk ulgamynda alınıp barlayan giň ugrumly işler dogrusyna durup geçmek bilen şu ulgamdaky öňde durýan möhüm wezipeler kesgitdi. Hormat prezidentimiň tawşyryklaryny we görkezmelerini durmuşa geçirmek üçin ähli şäherleriň görünmeli warasyny Ahal Balkan da Şowda Lewap we Mar welaýatlarynyň häkimliklerine we maslahatlarda çykyp geplen adamlar giňişçeýin durup geçdiler. Owasyna toplumyny häzirki döwür üçin esasy wezipeler kökmünni paýta hasylyny soňky hanatyny çelini ýygnamak, şunyň bilen bir wagtda ekrançylyk yerlerini, gaş şäherlerini ýokary hil derejesine geçirmek, owa hujuluk tehnikalarını we gurallaryny ýad ekşini ykjam taýýarlamak, suw desgalaryny we akabalaryny arassalamak ýaly şu döwrüň möhüm wezipelerini aýratyn ünsürli. Gelecek ýylyň hasyl üçin güýlük buğday edilýän ýygy işleriniň hemde baý nakallaryny oturtmak, gans şugunlarynyň hasylyny ýygnamak möhüminiň barşwardy durup geçmek bilen çykyp geplen adamlar şunu agrotehnika düzgünleriň doly ýerine ýetirilmeginiň möhümdigini ünsüçekdiler. Maslahatlarda milli liderimiziň odul beren tawşyryklarynyň ýerine ýetirilşi, gaş möhümine taýýarlyk görülşi, desgalarda guruluş işleriniň alınıp barylşy, ýaşaýyş durmuş düzümlerine işleriň gurulşy. Bu wagtda degişli düzümleriň öňlerine durýan wezipeler ýurdumyzyň eksport mümkinçiliklerini artdyrmak bardy da giňişçeýin gurrun edildi. Welaýatlaryň senat düzümlerini ösürmek, durmuş ykdysady meseleleri boýunça öňde durýan wezipeler üstünlükli ýerine ýetirmek, ýylatyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýokurlanyrmak, owa milli maksatnamasyny durmuşa geçirmek, ähli ulgamlarda sanly ykdysadyty geçmegi şartlanyrmak, täze guruluşlarda işler takyk guramak, ýurdumyzyň saglyk ulgamynyňky işleri şu güniň bilen talaplaryna laýyk guramak, şellilikde baky bir taraplamyň 25 ýyllyk toýuny hemde täze ýyl bayramyna ýokary derejede münasip taýýarlyk görmek, şanly fenleri ähli halk dawalaryny öwürmek boýunça wezipelerim giňişeýin aral maslahatlaşyldy. Bular barada aýtmak bilen maslahatlarda çykyp geplen adamlar Mehriban arkadamyzyň öňde goýan wezipeleriniň üstünlükli ýerine ýetirilmeginiň möhümdigi we bu wagtdaky işleriň ýürüýte gözükçülükde saklanmalygy hakynda anyk gurrunlar etdiler. Hemde dördük berýän giň mümkinçilikleri üçin hormatly prezidentimize hoşarlyk sözlerini aýtdylar. Hormatly adamlar, bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 1-nji dekabrda saat 20-den 2-nji dekabrda saat 20-nji bolajak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty gurulugynyň berýän habar bilen tanışalyň. Balkan welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup ömürli bolmak mümkin. Gün ordan 8-13 metre ýetýän şemal üfer howa gijesine 2 gradus sowukdan 3 gradus çeli maýyl. Günnüdüne 7-12 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 4-9 gradus maýyl bolar. Ahal welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup ömürli bolmak mümkin. Demirada gün ordan 8-13 metre ýetýän şemal üfer howa gijesine 2 gradus sowukdan 3 gradus çeli maýyl. Günnüdüne 7-12 gradus maýyl bolar. Mar welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup demirada gün ordan 8-13 metre ýetýän şemal üfer howa gijesine 0-5 gradus çeli maýyl. Günnüdüne 7-12 gradus maýyl bolar. Lewap welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup demirada gün ordan 7-12 metre ýetýän şemal üfer howa gijesine 3 gradus sowukdan 2 gradus çeli maýyl. Günnüdüne 8-13 gradus. Demirada etraplaryna bolsa 1-6 gradus maýyl bolar. Daşowd welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup demirada gün ordan 7-12 metre ýetýän şemal üfer howa gijesine 2-7 gradus sowuk, günnüdüne 3 gradus sowukdan 2 gradus çeli maýyl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp durýan bulut howa bolup ömürli bolmak mümkin. Demirada gün ordan 8-10 metre ýetýän şemal üfer howa gijesine 1 gradus sowukdan 1 gradus çeli maýyl, günnüdüne 9-11 gradus maýyl bolar. Ýurdumyz boýunça dekabr aýynyň 2-sini magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanyny arşylýar. Edit watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kaddydan 9 göterim artmagy bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin
ağız burun örtüklerini ulanmagy, şeride howanyň derejesinin üýtgeýäni nazar alyp, basyla görä geyinmegi maslahat berýär. Mehriban ileşler. Bu döwünleri berk berja etseňiz, ýylyň islenik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşmede jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýakyn wagtlarda tüşerýär. Ýakly tüşüň özüni bolsa halkyň behbidi. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş taýyanyňyz.